Halkbank Döwlet Täjirçilik Bankynda daşary ýurtlarda bilim alýan taliplara dollaryň resmi alış-çalış bahasy boýunça iýermäge ruhsat berilýän $250 möçberindäki pul serişdelerini geçirmekde kynçylyklar artýar diýip enatalar aýdýar. Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçysy bilen söhbetdeş bolan enatalaryň ençemesiniň tasdiklamagyna görä, esasy kynçylyk bankyň resmi web saytynda online nowata ýazylmak bilen baglanyşykly. Websaytda nowata ýazyljak bolsaň sayt doňup galýar we täzeden finansyňyp görkezýär. Ýöne onlar çögedek finansyňlar şowsuz bolup nowat almak başartmaýar. Diýip çagasy daşary ýurtda okuyan aşawatly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Bellesek häzirki wagtda enatalar daşary ýurtlarda okuyan çagalaryna diňe agdalýan bank arkaly her aýda pul geçirip bilýärler. Bu bankda online nowata ýazylmak düzgünü şu ýylyň mart aýynda güýje girizildi. Mundan ozal raýatlar bankyň öňünde nowata durup, bank işgärininden jeton alyp, şol nowatda görkezilen günde gaýtadan banka gelip çagalarynyň viza we master kartlaryna pul geçirýärdiler. Enatalar ilkinji aýlarda online nowata ýazylmak düzgüniniň birneme kadaly işlendigini, ýöne soňra aýdan aýa yaramazlaşyp başlandygyny belleýärler. Ören seýrek bolsa-da käte saýtyň nowata ýazylmak bölümi işlendi. Bu aý üçin nowatlaryň dolandygy, diňe öňümizdäki aýa nowata ýazylyp bolýandygy aýdylýar. Şeýlelikde enatalar bir aý çagalaryna pul geçirip bilmeýär. Sebäbi nowatdaky aýda öňkü aý üçin däldi, diňe şol aý üçin pul geçirip bolýar diýip aşawatly ene anonimlik şertinde aýtdy. Enatalar online nowata durmak bilen bagly näsazlyklaryň häkimetler şol sanda bank işgärleri tarapyndan emeli döredilýändigine ynanýarlar. Olar munyň sebäbini bank işgärleriniň käbirleriniň araçlaryň üstü bilen para beren raýatlary online nowata goýup berýändigi bilen düşündirýärler. Häzir 200-500 manat aralygynda para beren raýatlar pul geçirip bilýärler. Ýöne munyň üçin-de bankdan tanış tapmaly bolýar diýip aşawatly başga bir ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Bankyň bir işgäri anonimlik şertinde azatlyga beren maglumatynda online nowata durmakdaky näsazlyklaryň bankyň IT ustalary tarapyndan emeli döredilýändigini tasdiklady. Bu barada Merkezi Bankyň konvertasiýa bölüminiň ýoly başçysy Halkbankyň ýoly başçysyna dilden görkezme berdi. Onuň tasdiklamagyna görä pulu geçirmegi resmi taýdan çäklendirip ýa-da gadagan edip bolmaýar. Bu edilse onu Türkmenistanyň ykdysady krizi hissediginiň döwlet derejesine boyun alnanlygy bolýar. Şol sebäpli saýtda näsazlyklar döredilip pulu geçirýän raýatlaryň sany çäklendirilýär. Diýip bank işgäri aýtdy. Azatlyň bu ýagdaýlar barada Halkbank Döwlet Täjirçilik Bankyndan we ýurduň Merkezi Bankyndan telefon arkaly tesbir almak synanşyklary oňy netije bermedi. Türkmenistanda öňden bäri dowam edip gelýän mali ykdysady kynçylyklaryň arasynda 2015-nji ýylyň başynda valyutanyň sowdasy güýçli çäklendirildi. Şondan bäri dollaryň resmi alış-çalış bahasy 3,5 manat bolmagynda galýar. Bu aralykda ýurtda valyutanyň gara bazary emele gelip $1 20 manada çenli ýokarlandy. Valyuta çäklendirmeleriniň fonunda Türkmen hökümeti enatalara kesgitli möçberdäki pul serişdesini resmi kursdan valyuta çalışmak arkaly daşary döwletlerde okuyan çağalaryna iýermek mümkinçiligini döretdi. Bu ykdysady kynçylyklaryň arasynda grupdan düşen köp maşgala şol sanda Türkmen taliplerine uly goltku bolmagynda galýar. Emma enatalar indi 7 ýyldan gowrak wagt bäri hödürlenýän bu mümkinçilikden kadaly peýdalanyp bilmän ýygyderli bökdünçlükler bilen ýüzbeýiz bolýarlar. Geçen aýyň ortalarynda lewaply enatalar banklaryň daşary ýurtlardaky taliplere iýerilýän $250 pulu gijikdirip geçirýändigini, munyň taliplere oňoýsuz täsir ýetirýändigini habar berdiler. Türkmen häkimetleri ýyllar boýu dowam edip gelýän bu bökdünçlükler barada açaçan mesele gozamaýarlar. Türkmenistana paýtaçy kärenleşleriň ýyllyk girdijileri bank kasaplaryna geçirilip başlandy. Zähmet adaby ýerine gowşan kärenleşi daýhanlar bölekleýin tölenýän ýyllyk girdijilerini nagtlaşdyrmakda kynçylyk çekýärler. Plan boşnamalarynyň hötdesinden gelip bilmedik kärenleşler bolsa ýözleriniň döwlete bergili çykanlyklaryny aýdýarlar. Bank kartlar arkaly iň köp bolanyna 8 manat nagtlaşdyryp bolýar. Ýyllyk girdijilerini nagtlaşdyrmak bir näçe güne çekip bilýär. Bankomat gözlemeli, tapmaly,
Egerde çetki owalarda ýaşaýan bolsaňyz pul nagtlaşdyrmak hassa kynlaşýar. Diýip bir daýhanada radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bu mesele babatyna ýurdun ähli sebitlerine 1000 meýiller göze ilýär. Türkmenistan 2024-nji ýylyň hatyryndan başlap pagtanyň döwlet satyn alyş narhy 3,5 esse ýokarlandyryldy. Döwlet daýhanyň harmana tapşyrýan pagty hasylyny öňküsinden 350 götürüm hat köp mukdarda tölew tölemegi wada berdi. Naq pagtanyň tonusy 1355-1500 manat aralygyna bolanlygyndan ýygnalan mewsimine we kiline görä 4550-5000 manata çykdy. Ýüpek pagtanyň tonusy 1820-2000 manat bolanlygyndan şu ýylyň hasylyndan başlap 6100-6700 manata çykdy. Döwlete 5 tonu naq pagta tapşyran kärenesi daýhan meselem öňler 7500 manata çenli ýyllyk girdeji kabul eden bolsa, häzir bu mukdar tas 25000 manata çenli ýokarlanýar. Bu bahalar daýhanyň çykdyjylaryny, mineral dökün tehnika төлewlerini we beýleki harajatlary öz üçin almaýar. 25000 manat pul nagtlaşdyrmakçy bolýan daýhan günnelik 800 manat limit bilen 32 günläp bankomatlara gatnamaly bolýar. Balkany daýhanlar ýa ýakynda özleriniň ýyllyk girdijleriniň garaşlanan möçberlerden 3 esse çemes az çykanlygyny aýtdylar. Şeýle bolanda hem döwlete 5 tonu pagta tapşyran daýhan günnelik 800 manat möçberine limit bilen 10 günläp bankomatlara gatnamaly bolýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary welaýatlarda 100.000-200.000 manat aralygyna ýyllyk girdijisini kabul edip alýan kärenneçi ýer eýeleriniň hem bardygyny aýdýarlar. Şeýle girdijlere eýe bolmak üçin harajatlar hasaby goşulmany döwlete 20-40 tonu aralygyna naq pagty ýa-da 15-30 tonu aralygyna ýüpek pagta tapşyrmaly. Ýöneşeli daýhan huzurluklaryň öz istiranalan şertnamalaryny borçnamalaryny diňe kagydydynä dolýan halatlar hem bolýar diýip adatlygyň gurrun döşüri bu ulgamly öňkü ýyllaryň tejribelerini hem bar bolan artdyryp ýazmalary we korrupsiýa ähtimallyklaryny üntü çekýärler. Adatlyk radiosyny maglumatlary boýunça pagta kärhanalarynyň resmi tesbir alyp bilmeýär. Käbir kärenetler uly möçberlerdäki pullaryny göni banklara baryp ähli pullaryny lükgölüğüne nagtlaşdyryp bilýänliklerini aýdýarlar. Ýöne munyň üçin hem tölew talap edilýär. Ähli adyň bahasy bar. Diýip daýhanlar aýdýar. Ýyllyk girdijleriň banklarda lükgölüğüne nagtlaşdyrylmagy köplenç daýhan hojurluklary eýe bolan iri telekeçleriň hasaplaşyklaryna göze ilýär. Bu aralykda plan borçnamasynyň hötdesinden gelip bilmän döwlete bergili çykan kärenetler özleriniň agyr güne sedebar bolanlyklaryny aýdýarlar. Şeýle kärenetçiler nägile bolýar? Ýöne häkimetler plan borçnamalaryny bolmaly ekeniňi. Biz günäkar dälip onsuz hem işleri ýanyp duran kärenetçileriň ýüzüni alyp göwerýärler. Diýip daýhanlar aýdýar. Türkmenistanyň pagtyjy daýhanlar döwlet bilen şertname esasyna kärene ýerlerini gowy çöstürip ýetişdirip ýygnalan hasyly döwlete satmaga borçlanýar. Şol bir wagtda döwlet daýhanlary mineral dökünler, oba-hojuluk tehnikalar we beýleki zerur serişleri bilen ýeňillikli görnüşde üpçün etmäge borçlanýar. Plan borçnamasyny ýerine ýetirip bilmeýän kärenetler ýurdun kanun goraýjy edaralary tarapyndan jogapkärçiligi çekilip bilinýär. Şu ýyl Türkmenistan 10-njy noýabrda hasyl toýun toýlady. Döwlet medeniýeti bu münasibetde görüldül daýhanlaryň hemde oba-hojuluk işgärleriniň syýlyglynyny habar berdi. Resmi medeniýet hasyl toýuna gabatlap ýurdun diňe Balkan welaýatynyň pagta plan borçnamasyny ýerine ýetirendigini habar berdi. Tutuş ýurt boýunça gödeňini tuturan borçnamanyň hötdesinden gelinip gelinmänigi aýdylmaýar. Türkmenistana ýylda 580.000 hektardan gowrak meýdana gowy çekilip soňky ýyllarda üýtgewsiz 1.250.000 tonna pagta hasylyny ýynap almak meýilleşdirilýär. Ýöne öňkü ýyllardan tapawatlykda döwlet medeniýeti sebitleri pagta plan borçnamasynyň ýerine ýetirilişi barada berýän ýygyderli habarlaryny seýrekleşdirýän ýaly bolup görünýär. Türkmenistan pagtaçylyk budagyna mejbur rahmetden peýdalanmakda tankid edilýär. Tutsak edilen wagtyny huşuny ýitirýänçe ýenjilen oppozisiýa lideriniň daýanyp kadyet diňlenşigine gatnaşmagyna garaşylýar diýip onuň aklawçysy 5-nji dekabrda habar berdi. Abbaşah hökümeti dolanlarjy Gürcistan Arzuw partiýasynyň Ýewropa Birleşigine goşulmak barada gepleşikleri togtatmak barada kararyna garşy protest bildirýän demonstrasiýaçylara garşy zorluk ulanmagyny berk ýazgarýanlygyny aýtdy. Özgörüşlük koalisiýasynyň garamagyndaki Akkal partiýasynyň lideri Nika Gvaramiya 4-nji dekabrda oppozisiýa partiýalarynyň Tbilisdäki baş edarasynda geçirilen barlyk wagtyny tutsak edildi. Polisiýa işgärleri onuň garnyna huşuny ýitirýänçe urup gymyllydan galan oppozisioneri polisiýa awtologyny süýräp ýüklediler. Gvaramiýanyň aklawçysy Dita Tajaklaşvili 5-nji dekabrda oppozisiýa lideriniň saglygynyň kanagatlanarlydygyny aýtdy. Tajaklaşvili
Gwaramiýanyň ognuk bozgokluk we polisiýanyň buýrugyna tabyn bolmazlyk aýplamalary esasynda tutsak edilendigini we 48 sagat içinde kadyet dinlenşigine çykarylmalygyny aýtdy. Polisiýa operasiýasy wagtynda özgörüşlik koalisiýasynyň ýene bir görnükli agzasy aktivist Gela Hasayev hem tutsak edildi. ABŞ-nyň döwlet sekretary Antony Blinken Gürjistanyň ardy hökümetine berk duýduruş berdi we tapgır dogam edýän köpçüliklerin protestlaryň 6-njy gijesinde çenden aşy polisiýa güýçlerini ulanan Tbilisini repressiýa taktikalarını, şol sanyny eden etdirikli tutsak etmeleri we fizik zorluk ulanmagy derhal besetmäge çagyrdy. Birleşen Ştatlar Gürjistan Ardy Partiýasynyň Gürjistanyň raýatlaryna, protestçilere, medeniýet işgärlerine we oppozisiýa agzalaryna garşy ulanan gadaply we esassız zorlugyny berk ýazgar diýip Blinken aýtdy. Blinken Birleşen Ştatlaryň Gürjistanyň halky we olaryň demokratiýa islegleri bilen raýdaşdygyny ýene bir gezek tasdik etdi. Gürjistanlylaryň azatlyk hukugyny basyp ýatyrjak bolýanlardan hasap soruljakdygyny, şol sanyny olara garşy goşmaçy sanksiýalaryň hem giýrilip bilinjekdigini aýtdy. Gürjistanyň Ardy Partiýasynyň gödäwçiligindäki parlament daşary ýurt agentleri bilen baglanşykly kanun taslamasyny kabul edenden soň hepdelep dowam eden köpçüliklerin protestlaryň arasynda Washington iýul aýynda Gürjistana berilmeli $95 milyon kömek togtatdy. Parlamentin kabul eden taslamasyny Rus kanunyny diýip atlandyran tanqidçiler onuň Kremliň siýasy garşydaşlaryny basyp ýatyrmak üçin ulanan jedalanyrjy kanunyny meňdeşdigini aýdýarlar. Blinken'in beýanaty ABŞ-nyň Tbilisdäki ilçihanasynyň 4-nji dekabrda häkimetler Gürjistanyň bir näçe oppozisiýa partiýasynyň we protest liderleriniň ofislerine reýd geçirenlerinden soň demonstrantlara syýlagly çemeleşmek barada eden çağırşynyň ýandan edildi. Protest gerimleriniň barha giňeýänligine garamazdan Premier Minister Irakli Kobakidze ýa çekilmekden ýüze gurdy we demonstrasiýalarda bolup geçen zorlugyň arkasynda durýanlyklaryny aýdyp siýasy garşydaşlaryny jedalandyrmak haýwatyny atdy. Gürjistanyň ombudsmeni polisiýany Ýewropa Birleşigine tarapdar protestçileri gıynamakda aýplady. Wezipesi raýatlaryň hukuklaryny gorumak bolan Levan Lozeliani özüniň we işgärleriniň polisiýanyň iň ýowuz çemeleşmesinde sedewar bolan adamlar bilen duşanlygyny we gurrundaş bolanlygyny aýtdy. Protestçiler Azat Ýewropa, Azatlyk radiosyna howpsuzlyk güýçleriniň özlerine garşy ulanýan rekimsiz çäreleri barada gurrun berdiler. Olar biziň kellämide urýardylar diýip protestçi Saloma Zandukeli 2-nji dekabr gecesi Tbilisiň merkezindäki kafe binasyna baryp atýan çağlar 25 çembesi polisiýa işgäriniň özlerini nähili kogulanlygyny gurrun berdi. Aktivist Giya Jvarashvili Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna protestçilere topulan polisiýa işgärleriniň özüni ýere pylçawranlyklaryny we polisiýa awtologyna dakmalaryndan öň mazaly ýenjenliklerini Ulagyň içinde bolsa ýüzüni ýatyryp aýaklary bilen basgylanlyklaryny gurrun berdi. Gürjistan soňky tolgunşyk tolkunyny oktyabr aýynda geçirilen parlament saýlawlaryndan soň aplandy. Gürjistanyň ardy bu saýlawda 54% ses alanlygyny aýtdy. Oppozisiýa we günwatar hökümetleri ses berişlige düzgün bolmalarynyň we Rus täsiriniň kölegi salanlygyny öňe sürdiler.